Gıydı hekaya ol gıydı bilyeniz onu diyeniz gaya haberiniz yok üstünden gülýäňiz men oňa şaýat siz maňa inanmaýaňyz ol gıy garip köýden kakasy narkoman ýöne olar ana akylly hemen ören owadan bir baýlataş dotdy dowlan gününe çağırdy gıy barja olan polo oňa sowat alyp berdi dostunyň öýüne gelýär otaydy dört owlan biri planın oğuli biri Mercedes süren o gıydy içirýärler agyny arak goýarlar odam ýok diýip bilmänin hemmesi görýärler gıydy çipilmän tualete ılga putya oğlanlar kapyda seredip üstünden gülýär gıydyň gözleri ýumulýar oluklap barýar oğlanlar ony krawatyň üstüne geçirýär bakýjy gıydy soň herkim bir-birinden göberýär on gıýgyrmak usuly ýok ol ýasygy işleýär 16 ýaşyna göz ýaşlary ýagmyrýaly taksa oturýarlar öýüne bararýaly ertesi gün kakasy bilen arza ýazýar ýöne milisa arzasyny koýýar ol patsanlara dewip bolmaz olar akylly bolmasa-da uly olan kakasy gıydyň ýüregine bıçak sokully näme üçin pakany oğlanlardan pul alýan eşek üçin soňam bıçaklap diýen bolýar öz gıydyna bolýaly gıydym beýle erwet däl eken oğlanlar o gıydy bolýar kaka diýip wagtyna garaşýar Hudaý ýokardan bolsa hemme zady görýär bir näçe wagt geçýär günler sowulýar patsanyň biri avariýada aýagyny ýitirýär ikincisi daşar ýurtda spit bilen kesel bolýar näme derman istede soňra ýok bolýar üçüncüsi bolsa özüne aýal edinýär çagalary bolanyk patsanyň gaharyýar dördüncüsi bolsa mesem neşe keş bolly soňra 16 ýyllyk türme basly herkim öz paýyny alypdyr bu durmuşda ol gıydy bolsa ýakynna çykypdyr durmuşy olaňy kiksany owadan çagasy ba her tomuz gidýärler dinjalmaga Antalya ol gıydy ören baksaýoň aladasy ýok ýöne gijeleri oýa oluklap bilen bu durmuşda bolýan zat geňalara zat ýok bulary ýöne keýerden düzüp goýamok bulary ýöne keýerden düzüp goýamok Ayağın maşgala birine nämet ayağın maşgala birine çemik ayağın maşgala birine uyalamın gıydoğanın, gıyşıklanın bizcek çağalar mene verin oku devur ayağın maşgalan doğrulmayla kovada olmayacağına erkekler el kapırman açın koro verýärler